Türkmenistanyň vilayet ilaty paxta ýygyma çekilýär. Resmi taýdan entek yglan edilmedik paxta ýygyma yerlik häkimetler ozalky ýyllarda bolşýaly. Bu gezek hem öňünden girişdiler. Balkanda büjet işgärleri paxta äkidildi. Lewapda bolsa öňkü tutsaglara paxta çekiljekdigi barada duýduruş berildi. Türme tutsaglygynyň azatlygy çykan we hasapda duran öňkü bendiler mejburi ýagdaýda paxta ýygymyna gatnaşdyryljakdygy hakynda habar edildi. Muny anonimlik şertinde gürleşen Türkmenabadyň polisiýa bölümindäki çeşmeler we şäher ýaşaýjylarynyň birnäçesi tasdiklady. Hasapda duran öňkü bendiler yerli polisiýa bölümlerine 20 awgustda çağırılıp başlandy. Olaryň ählisine ýakyn wagtda paxta gitmeli, el telefonlaryňyz elmidama açyk bolsun diýilip buyruk berildi. Diýip şäher polisiýa bölümindäki çeşme 21 awgustda gurrun berdi. Bu ýagda ýurty paxta hasylyny ýygnamagyň başlanan döwrüne gabat geldi. Mundan öň Liwabyň edara kärhanalarynyň işgärlerini 20 awgustdan başlap paxta ýygymyna çekilip başlanjakdyklary duýdurulupdy. Şu günler Balkan vilayetinde büjet edaralarynyň işgärleri paxta meýdanlaryna uğradylýar. Günbatar vilayetynyň saglyk işgärlerinden häzirden özlerini derek ekin meýdanlarynda işlejek adamlary tutmak üçin günde 45 manatdan tapşyrmak talap edilipdir. Mektep mugallimleri bolsa 1 sentýabrdan başlap özlerini derek adam uğratmaly bolarlar. Bu arada Azatlyň Balkan vilayetindäki habarçysy 23 awgustda maglumat berdi. Türkmenistanda ilatyň dürli gatlaklaryny paxta önümçiliginde muhty güýji hökmünde işletmek tejribesi ýyllar boyu dowam edýär. Azatlyk bilen anonim gürleşen polisiýa işgäri kanun goraýjy edaralarynyň işgärleriniň hem paxta ýygyma adam iýermelidigini we olaryň öňkü bendileri paxta ýygyma uğratmak bilen ýygym mövsüminde özlerine düşýän madde agramy azaltmak isleýändigini aýtdy. Polisiýa işgärleri öz hasabyna paxta ýygymy üçin işgärleri tutmaklygy derek hasapda duran öňkü bendileri paxta ýygymyna uğraýarlar. Diýip polisiýadaky çeşme aýtdy. Türkmenawatly öňkü tutsaklaryň biri 2022-23 ýyllarda hem özüniň mejburi ýagdaýda paxta ýygymyna gatnaşdyrylandygyny gurrun berdi. Uçaskowaýlaryň ornuna paxta çykmaly ýerdiler. Men günä geçişe düşdüm we 2 ýylyň dowamynda yerli polisiýa bölümçesinde hasaba durýardym. Paxta mögsümini maňa hatda başga etraplarına hem gitmäge ruhsat berilmeýärdi. Uçaskowy seniň gitjek ýeriň ýok. Meniň gaharmy getirmän aýdylan et. 1 manat özüňe hem pul işlärsiň diýerdi. Diýip anonimlik şertinde gürleşen Türkmenawatly geçen ýylky tejribesini gurrun berdi. Geçen ýyl mejburi paxta ýygymyna gatnaşdyrylan öňkü bendilerden günüň dowamynda adamdan 65-70 kilogram paxta ýygmak talap edilipdir. Azatlyk bilen gepleşen ýene bir Türkmenawatly şeýle gurrun berýär. Kämahalar paxta meýdanlaryna prokuratura işgärleri we polisiýa işgärleri aýlanýar. Normany ýygyp bilmedik öňkü bendileri polisiýa işgärleri tarapyndan haýwada atylýar. Meniň uçaskowaýym adymna adynyň 60 kilogram paxta bolsun, ýoksa häsiýetnamaňy garalaryn diýerdi. Diýip öňkü bendi başyndan geçirenlerini aýdyp berdi. Türkmenabadyň ýaşaýjylary öňkü bendileriň ören agyr şertlerde ýaşaýanlygyna ünsü çekerler we olaryň iýersiz hak hukuksyz galýanlygyny mydama polisiýanyň basyş astynda bolýanlygyny aýdýarlar. Aslında polisiýa işgärleri hem paxta ýygymy üçin pul bermeli. Ýöne oňa derek hasapda duran öňkü bendileri paxta ýygymyna uğraýarlar. Ýolbaşçylar hem gol astyndaky işgärlerine öz wezipelerinde hyýanatçylykla peýdalanmaklaryna ruhsat berýärler. Dip çeşme düşündürýär. Onuň türlerine görä büjet edaralarynyň işgärleriniň ýerine paxta ýygmagy uğradylýan ýörite ýygymçylardan tapawutlykda öňkü bendilere yerli polisiýa bölümleriniň işgärleri tarapyndan zähmet haky berilmeýär. Azatlyk radiosu bu ýagdaý barada Türkmenabadyň polisiýa wekillerinden resmi görnüşde tesbir alyp bilmedi. Öň türme tutsaglygyny baştan geçiren ýaşaýjylary polisiýa tarapyndan edilýän ýygyderli basyşlar paxta ýygymy bilen çäklenmeýär. Olar her bir bayramçylygyň öň ýanyny saklanýar we wagtlaýynça ýetlapky tutsakxana salynýar. Ozalky ýyllaryň tejribelerine görä türme tutsaglygyny baştan geçiren ýaşaýjylary polisiýa tarapyndan edilýän ýygyderli basyşlar paxta ýygymy bilen çäklenmeýär. Olar her bir bayramçylygyň öň ýanyny saklanýar we wagtlaýynça ýetlapky tutsakxana salynýar. Geçen ýyl ýurtda öňkü tutsaglar hem wagtlaýyn tutsak astyna düşen adamlar paxta ýygyma çekilipdi. Şeýle-de adyk nowatlarynda we bankomatlaryň öňünde pul çekmek üçin garaşyp duran adamlar polisiýa tarapyndan saklanyp göni paxta meýdanlaryna alınıp barlypdy.
Türkmenistanda büdjet işgärleri, etkerler we mektep okuwçylary paxtany ýygmagy ýyllar boýy mejbur edilýärler. Halkara derejesindäki tanqidlere hökümetleriň hem halkara sowda kompaniýalarynyň türkmen paxtasyndan köpçülikliğin yüz öwürmegi ýaly ýazgarjy hereketlerine garamazdan türkmen hökümeti paxta önümçiliginde mejburi zähmeti ulanmak meselesini görmezlige salýar. Balkan vilayatynyň Türkmenbaş şäherindäki ençeme hututy dükanlarda Günebakar ýagy 20 awgustda birden tekçelerden aýryldy. Käbir iri sowda nokatlaryny bu ýagyň bahasy takminan 20 götürümden 40 götürmeçeni gymmatlady. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen guruldaş bolan birnäçe telekeçi Günebakar ýaglarynyň sowda tekçelerinden ýygnanyp alynmagyny bu önümiň ýakyn wagtda bahasynyň hasy ýokurlanmagyna garaşylmagy bilen baglanşdyrýarlar. Hususy dükanlara Günebakar ýagyny ýerleýijiler, dillerler öz ýaglaryny tekçelerden ýygnap aldylar. Olar bu önümiň bahasynyň ýokurlanjakdygyny, onuň täze bahasy kesitlenýänçä haritleri yerlemek işlerini toktadandyklaryny aýdarlar. Diýip bir telekeç aýdýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy Günebakar ýagynyň şäheriň döwlet dukanlaryna iýem tas 1 ýyl golay wagt bäri satylmaýanlygyny, bu önümiň şu wagtda çenediňe hususy dukanlarda 1 litriniň bahasy 18 manatdan satuwda durnukly el ýeterli bolanyny habar berýär. Şäherde Günebakar ýagynyň üçünçiligi bilen bagly emele gelen ýagdaý bu önümiň henizem satuwda bolan sowda nokatlaryna onuň bahasynyň ýokurlanmagyna alyp geldi. Türkmenwasynyň Aşgabat gipermarketinde seýlede arzan, cennet we başga da birnäçe marketde Günebakar ýagynyň 1 litriniň ozal 18 manat bolan bahasy birden 23-25 manada çeline gymmatlady. Diýip bir şäher ýaşaýjy saýdýar. Şobrowatda Aleyna we Zlata sowdany şany Günebakar ýaglary 20 manatdan 35 manada çeline gymmatlady. Şeýle-de Zalataya Semçka sowdany şany ýaglarynyň bahasy 46 manatdan 55 manada çykdy. Maglumat üçin aýdylsa Zlata we Zalataya Semçka harit nişany Günebakar ýaglary Russiýada öndürilýär. Şeýle-de düýbe abaşyda ýerleşen Bangi Global kompaniýasy Aleyna ýaglaryny hem Ukrainada hem de Russiýada öndürýärdi. Ýöne Bangi Global Russiýanyň Ukrainada alyp barýan ýasasy çoluşynyň arasyna 2023-nji ýylyň 13-nji fevralyna Russiýany doly terk etdi. Bu ýurtdaky Aleyna ösümlik ýag zawody Russiýa ýetçiligine geçdi. Russiýanyň Ukrainada alyp barýan ýasasy çoluşlary iki ýurdun hem eksport mümkinçiliklerine täsir etdi. Ýöne Russiýa çakmyşlyklardan odalam Günebakar ýagynyň eksportlaryny çäklendirip başlapdy. Bu ýurt 2021-nji ýylyň oktýabryna Günebakar ýagynyň eksportyna degişli gümrük paşlaryny ýokurlandyryp bu ýagyň çygymalynyň eksport mösberlerini hem çäklendirdi. Türkmenistan 2021-nji ýyly içinde daşary ýurtlardan satyn alýan Günebakar ýagynyň agrymly bölegini Russiýadan satyn alypdyr. Şoňa içinde Türkmenistana import edilen Günebakar ýagynyň tas 90 götürümden gowragy Russiýanyň paýyna düşüpdir. Ýöne 2022-nji ýylda Türkmenistan bu ýagy esasan Türkiýeden import edip başlapdyr. Degişli döwürde bu önümiň 73,4 götürümi Türkiýeden, 14,16 götürümi Azerbaýjanyň we galan meşberleri Birleşen Arap Emirliklerinden hem de Gazawstandan import edilipdir. Bu maglumatlar Ykdysady çylşyrmylyk obserwatoriýasynyň statistikalarına esaslanýar. Türkmenistan soňky ýyllarda öz içinde hem Günebakar ýagynyň önümçiligini artdyryp başlady. Türkmen medeniýeti Günnogor Akymy Hojalyk Jemgyýetiniň 2021-nji ýylda Aşgabatyň Bagtyarlyk etrabyna ýerleşen ösümlik ýag kärhanasyna 60 tonadan gowrak Günebakar ýagyny öndürenligini habar berdi. Bu zawodyň kuwatlylygy ýylda 7000 tonadan gowrak arasynyň ösümlik ýagyny öndürmäge barabardyr. Kärhana 2019-njy ýylda işe girildi. Munyň ýa-ni günorta sebäpde bu ösümlik ýagyny öndürmek üçin zerur çygymaly Günebakar çygyny östürip ýetişdirmäge niýetlep ýörüte ekrançylyk ýerleri bölünip berildi. Hazaryň ýakasyna ýerleşen Türkmenbaş şäheriniň ýaşaýjylary Günebakar ýagynyň bahasynyň geljekde hem ýokurlanmagyndan howatyrlanýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen aýry-aýrylykda gurrundaş bolan ýerli sowdagärler bahalaryň tas 2,5-3 täçeni ýokurlanmagyny çaklaýarlar. Häzirki wagtda bahalar penşenbe güni bir günne 1,12-1,14 es aralygyny gymmatlady. Azatlyk radiosy Günewatr sebäpde Günebakar ýagynyň üçünçiligi bilen bagly emele gelen ýagdaýlar boýunça sebit häkimetlerinden we sowda resmiýetlerinden tesbir alyp bilmeýär. Hindistanyň premier ministri Narendra Modi prezident Vladimir Zelenskiy bilen 2,5 ýyl mundan öň Russiýanyň Ukraina sebäpsiz uly goşun sürmegi netijesinde ýüze çykan uruşa parahatçylykly çözgüt tapmagyň ýollary barada gepleşmek üçin taryh sapary bilen Kiýewge geldi. Şu ýerden Kiýew şäherine geldik. Hindi jemgyýetçiligi mähirli garşy aldy diýip Modi X platformasynda Ukrainadaky hindi jemgyýetiniň agdalary bilen duşanyna düşen bir näçe suratyny ýerleşdirenine ýazdy.
Ukrainanyň döwlet demiryol kompaniýasy bir Telegramda Modi'nin Polşadan otly bilen gelenini görkezýän video yerleşdirdi. Bizim yurtlarımızın arasındaky iki taraplaryň gatnaşyklaryň taryhyny Hindistanyň premier ministri Ukraina ilkinji gezek sapar edýär diýip videonyň ýany bilen çap edilen hatda aýdylýar. Modi 22 awgustda Ukraina gelmedinden Polşada çykyş edip Moskwany we Kiýewi mümkin bolýança çalt wagtda parahatçylyk ýoluny tapmaga çagyrdy. Dowam edýän Ukraina konfliktini parahatçylyk esasynda çözmek wagtdaky perspektiwalar paýlaşmak mümkinçiligini sabarsyzlyk bilen garaşýarnyp Modi Warşawada aýtdy. Dost we hyzmatdaş hökmünni biz bu sebäpdäki parahatçylygyň we durnukgurlygyň basymrak ýerine gaýdyp gelmegine umyt baglaýar diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Modi'nin sapary Hindi lideriniň Kiýewe bu ýurtlar 30 ýyl gowrak mundan odal iki taraplaryň gatnaşyklary ýola goýulýar edilýän ilkinji sapar bolup durýar. Şeýle-de ol Hindistan Ukraina dostlugyny çuňlaşdyrmak meselesini ara alyp maslahatlaşmagy meýilleşdirýändigini aýtdy. Hindistan hiç bir meseleni sögüş meýdanyna çözüp bolmajakdygyna berk inanýar diýip Modi öz ýurdunyň parahatçylygy we durnukgurlygy mümkin bolýança çalt dikeltmek üçin gepleşikleri we diplomatiýany gollaýanlygyny hem sözüne goşdy. Geçen ay ol Moskwada Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin bilen duşandan soň Hindistan käbir günwatar ýurtlar tarapyndan berk tankyd edildi. Onun Moskwa eden sapary Rus goşunlarynyň Kiýewdäki çağalar hassahanasyna raketa zarbasyny uran wagtynda gawat geldi. Bu hüjüm halkara derejesinde berk ýazgarly. Modi'nin Russiýa eden 2 günlük sapary hususan Birleşen Ştatlary arada goýdy. Sebäbi Washington New Delhi güýçlenýän Hytaý saklamak wagtyndaky strategiýasynyň möhüm sütün hökmünde seredýär. Zelenski şonu Modi'nin sapary barada bir sözleri ulanyp şeýle günni dünýäniň iň ul demokratiýasynyň lideriniň Moskwada dünýäniň iň ganozak jenaýetçisini gujoklaryny görmek ägir duly lapkeşlik we parahatçylyk tagallalaryna urulan agyr zarba diýdi. Zelenski'nin prezident kömekçisi Mikhail Podolyak Reuters habar gurulugyna beren düşündirişinde Modi'nin Kiýewe edýän saparynyň möhümdigini, sebäbi New Delhi'niň Moskwa hakykatdan hem belli bir derejede täsiriniň bardygyny aýtdy. Bu hili ýurtlar bilen aradaky gatnaşyklary netijeli gurmak, olara gurşuň dogry soňlanmagynyň nämedigini we munyň olaryň öz bähwitlerine hem gawat gelýändigini düşündirmek adatdan nasary möhüm bolup durýar diýip Podolyak aýtdy.